Assalamu alaikum sapra. Waleyküm Halmurat gowmusyň? Şükür bir tap bar. Özüňden saglyk sapra? Allah'a şükür. Buyur Halmurat. Ay, mesele kan buyursak sapra. Bana da gelip duran hatlar var, size de gelip duran hatlar var. Bir topar soru var, yurtun içindeki bolyan zatlar var. Olmasa siz özüňiz başlasaňyz şuň soň menem öz soraglama arasına boşaýsam. Burun hiç mesele yok. Hani mesai gurrun edelliyen unugon boda Halmurat. Bolar elbette. O günlere de yeter nasip bolsa. Näme yok. Ýöne şu günler mesele kan sapra. Ay o meseleler gırafi üşürörlänin başgarak meselenemedeli. Halmurat ne Türkmenistan granitsasi 1100 gowrak owan İran granitsede. Awa. Kilometr. Kilometr o. Onu Özbekistan wa Kazakistan wa o. Türkmenistan'da Wayen Akademi yoktan Politeysk Akademi var da. Çok yani üçünlüğünü bir kızıklanan adam varmış. Yani çeyrek asır. Özümüzde soruları gördük. Yani halk tarafından ya cemiyetçilik tarafından bu zatlara üns verilen yeri yok. Ben de okumadım hiç yerde. Ya onun hiç gengiriyen oklarım bizim halkımda öğreniştir yani içinde daşında da gengiriyen adam yok da. Wayen Akademi yok. Yani Politeysk Akademi var. Ondan sonra çıkan adamın sani bu ünlülünküden adam kendine. Köp olmasa az da. Ne için? Halkı tayyik asırını korkutup saklamak için. Ne için? Diktatural koruğu da şu. Ratı gen. Onun yankı prezidentin akranatı var. Ava. Ne aç adam kan şonu? Ay bilmedim. Ben bilýän başda şu men parlamenta baramda 4 adam oraya da ilki 90-njy ýyla Niýazy. Soň ol prezident bolandan soň on ahranatynyň sany 16 adam etdiler. Soňra 92-nji ýylda ol ýeme bir ýüze getiripdirler de. Açan ol özüne hamalat janyny hassetdirdi diýenden soňra on ýene ahranatyna maşinlaryň sany 100den geçdi de. Şol Pöwrizeden çıkyp gelýän maşinlar 100den gowragy var. Eskort şonuň haýsam bir ýeriniň içinde oturup mahamala niýat. Ýöne on näçe müň adam gorýa, buňa näçe ýetdi bu zatlar anykda. Ýöne müňlerçe adam diýip aýsa bol. Müňem dällen müňlerçe. Hawa. O näme gerek? Bilema, diktator gorumak gerek, halk üçine gerek gelir. Yo bir yankı penjeri makedi gorama üçün şonça adam näme üçün gerek? Ben şol atlary gen görýänne. Senem hayran, menem hayran tapar. Yo halkda burada bir ýadyrgan adam ýok kan halkyň içinde. Yani öz içlerine de. Bilmese nädip ýadyrgasyn halk bilen, biz ikimizden bilemler anyksany. Ýöne halk bu zatlar asla ünsen berene öz-özüni gedip görüp kady habar ýok, her bir ol ýemen bagyň düýbünden sniperliýe oňa ahranasyň oturan. Yo özüm 97%, 98% oy alan, halkam töýýän, arkadagy diýip görün deme. Nüňlät näme üçin ahrana gerek? Şonu pikir edip gördüňmi Harmurat? Onlar Tayland'ın ikimiz bilýär tapara. Ben näme üçin sorýan bu zatlary? Aýdy ber. Ine şu pullary bilen näme edip görse? Hawa. Türkmenistanda hiç zat ýok. Bolmalym däl. Türkmenistanyň baýdagy var, gerbi var, giýimli var, graniti var, başga hiç zat ýok. Onun bir yankı çäre agatlap görün 1 milyon, yarım milyon halk var. Başka zat yok. Bunu şeyle bir soýlaýar bolun, o bir gapdaly Orsiýetden çykýar, bir gapdaly Dubaýdan çykýar, bir gapdaly ýöne soğan soýlanan demek. Nähilek çydapdyr bu 25 ýyl. 30 ýyl. Hiç zat yok. O gaz çykyp durda, öden berili. Onu muhtemelen bardan satýan bolmaly.
Ana biz hemmeden gurrun ediyat onu gadım pul nirek gidiyor. Gidip duran. Şu at 2 yıl gurruşu otur otaydan bakıptı. Şol yapıkdylan yıllarım, satylanakdylan yıllarım akıp Onu durdu. yapıp bolany ok Halmurat. Onu da O da son halka yüzgedek düşünürdü, halk düşünürülmedi şonu. Bunu akıp durar. Yo döwleti şu prezident diýlen zat ýöredýärmiken men şoňa demedýän-de, şonu şüp berenýän. Ýöňem şeýle däl bolmaly. Yok. Sebäbi ýurdun içinde ýanky şu töwereg näkiler gazanyp berenler bar ha. Şolaryň puluny ýurdun daşyna çykarýarlar hemme. O iň ýakyn adamlar nemen? Özlerim bilýän bolmaly. Türkmenistan kim dolandırýar? Almurat. Bular maket, bular düşündük. Bunu ýanky ondan oňa tahna ýöne göterip goýup nemedip, ondan 1 milyon adama ýanky çäre. Gel çarpýarsın. O. Yo, ine niye asın döwründe para bilyas. O döwür şeýle bolmaly. Awa. Ine mun döwründe bilemek, her kişi bir zat ýa-da biýetler gram ýaşadan bolmaly. Olur ya 90 ýeten adam bolmaly, jadan bolaýsa da 80-90 olup deregi ýarajak aýdym da. Yani gram, ol biziň ýaşlarymyzda sen ýaşyndaky ýygyt bolmaly. O da soňky samolyot bilen gidendir, o ortalyň samolyoty geldi diýdi. Awa. Ha, berde hem zat ýok, neçe ýyla bitdi. Awa, o 9-njy maýda giden bolmagy mümkin. Ola mümkin. Kim dolandırýar bu döwlet? Ne bir çok gemelere şu pulun akışlarına seyredip şu döwletiň içinde hiç tat ýokdugyny görýärsin. Bolmady mümkin hem derler. Ne hakikaten bar da adı ellerine galandat. Yine gerbi var, baydağı var, giyimli var. Atı var, iti var. Atı var, iti var. 50-60 tane adam, 5-600 tane belki de yankı statüyaları var. Billboard bile. Doğru tabii. Ödem hiç zat gerek gel zatlar talyalar da. Ne şu an aeroportun yanına 300 milyon dolarlık otel talyalar da. O önkü oteller boş. O dine taûna hiçliýär da o taýlarda gyýjaganlar bilen demedip keyip çekilýän yer o içinde turist baran o şäherin içinde. Aşgabatda. Aeroportun ýany 300 milyon dolarlyk otel näme gerek? Mene hayran. Ben döwleti kim dolandyrýanyny 25 ýyllap bilemde o Kalmurat. Hep halka edilýän zat ýok da para. Bir büdjet nerden formirawatsa diýär. Bir ýerde jete näçe min çykdy, jete näçe. Şu agdyna gelen sanlaryny aýdýar bollyk oturgan barlayan adam. O zatlar Halmurat erteki ýöne adamlaryň nemetini nemetmek üçin. Ya Türkmeniň pulum şulara değişirler. Ya daşyň akylyň ýanky sklaskoy sertifikatlar zatlar var da elimizde. Doğru. Onu günlük saklaması üçün dünýäde adyny berýärler de. O keki bir ýerde de däl. Kytaýda da var. Kytaýda da satyp berene keler şu. Türkiýede var. Awa. Orsiýetde var. Orsiýetde var. Onun şol ýanky sakna çäre sakna şol zat ýok. Gaty geň Halmurat men soğan soýlan niýe soýlan soğanam beýle soýlanok Halmurat. Şoda. Halk entägin bilenek nähil gorpun içine düşenmedi bilen. Döwlet hökmünde, millet hökmünde.
Bula pikirde ol bir tüýerlenip duran döwlet mükade o kostüm köçe çykýar. Boşa artynda zat ýok. Tahna aňyrsa gorp. Ödüm gorkuy, o gorkuýunam tindirmek üçin o ne biri ýüzüni açdy. O nirde bolsa şoňa ýetjek bolup deme diýerler-de. O gorku näme üçin gerek? Ýene-de ýa sorag da. Halk näme üçin gorkulýar şey? Bir jogap bolmaly bu zat. Ya bu jogabym bilen de netijesini görüp otursan, şol azap döwletde ýaşany da bir kylap özüne gelip bilen akal şo gorkudan ýana. Beýleki döwletlerde ýaşap. Diýmek düşünne görýän bolmaly şo gorky. Bizim kimin çykyşymy seredi bilen agadyrlar. Ya şoňa laýyk goýma çekkinçi bolýar. Ine oýna gorky netijede bir görüp oturanlardymy. Tapara gaty erbet aýylgan ştatlar. Şu ýanyna sen bir maşgalan familiýatyny aýtdyň da, ul maşgaly çok betdeli. Awa. Ha? Awa. Ýem iki uşak şo taýda şol ýanky halaşly nemelen 30 ýyl şolaň ýanyna da. Ne? Şolar bilýän bolmaly. Ya şolar Deme olar kanunyň üstündäki adamlar da. Olar kanun deme derler, kanunyň üstündäki adamlar. Şolar bilen bile paýlaşylan bolmaly. Bolup biler sapara. Ne halaşlyk itler, o siziň adyňyzy ýalňyş tutup biler. Biriňiziň bu adyňyzy mene gyzyklanan adam da, buňa çenli bolýar, ýa-ni pullaň nemesinde uzun çıkaranlaryny siýtkasy size gidýär da. Şondan diýen. Bular öler gider. Yani bu ikrana öledine. Ýöne siziň owaňyza, toğumyza tiýjiňize 3 asır, 5 asır geçeninde de siziň halkyňyza dönüklik edeniňiz Türkmeniň taryhynyň siýiljek manasy ýokdur. Ne şonu gaty gowy bilip goýun. O siz işlat etmen goýany gorat bören bolmagyňyz mümkin içinde. Şolary ýalakyňyzda ma bolur. Siz hem şoň içindesiniz. Döwlete, halka dönüklüğüm aňyr başy, ýöne demesem dälle. Etek taryhda şular ýalak halkyna dönüklük eden şahsiýet ýa şahslar ýok halbuki. Bolmadyk. Bu döwleti içinden çökörme öz milletiň özüm inemedi dälle. Başka kişinin eli bolsun. Onda da siz yakın adamlar şu taýda görüp görür adam. Özüm hemmeden pehlwan adamlar diýär de. Taryhdan siýiljek managy ýokdur. Bir asır, 2 asır. Bular öler gider. Ne? Tarih ýazýarlar. Anlar. O şu işe gatan adamlarymyz var da, bular daşary ýurtda bolanyň kellelerini tutýarlar. Bu döwlet nädip 25 ýyl beýip aýak üstünde durup bildi diýerlerdi. Bir gaty baý diýär şonun. Baýam bolanda bilýär ol. Halkym ýok. Diňe ýöne granitsa var. Ýani barda atlan adyny adak geçdikde. Baýdagy var, gerbi var, giyimi var. Ýöne döwlet diýen bir statusy var da. Hudaý takladym halbuki. Şoda sapara. Ýagdaý gatar. Onun yere de şunu goran olup o tarapdan bu taraptan her türlü yankı şuna karşı görüşün olunu yalak edilýär de. O da şunu
legitim ne deme diye de kanunlaştırıyorlar da şeydi. Sizin adam var deme yani bu soğudunuz vardır nemeğiniz vardır şeyler mi Murat? Bunu yönü şeyinde görünüp durunda da bu da. Onu şunu görmedik olup başka gidecek bir dadın demez ne? Gurrungcuk ne diyorlar da? Ne? Murat yine halkı kul edilenin esas sebebi. Pul onun bilen boş çıkmalıyanlardır da. Bu aklımı algılık bolup buların özüne yettik payına yani halkasını çıkarmasa bolayca olsa da. Ne görüp dursun para yurdun den yarısından köpü şunu yurdun daşın. Ana Türkiye deydi, önkü postsovet genişliği deydi, Avrupa deydi, Amerika deydi. Hem mesela akıllı devleti dolandırmalı maşgallar ya o bilmeyetik maşgallar şu Dälhanadan kaçıp çıktı. Dälhana hakikaten Türkmenistan'a devlet yok. Gösteriden halkı ne diyor? Yo ne pasaportluğu adamdan köpüsü yok or bilimli adamlar. Amerika'da oturanlar böyle yirelek gitti. Yani düşünün okun, görün okun. Ya o onun oturan ol yengemiz var. Murat ben artık yeni al yani. Bunu Murat'ı kimde kalan yalak bunu demek, görmek, düzeltmek. Katı yeni. Ya bize kalında artın haman olsa harmanı olsa son içine akrar sürseler 5 tane dene kalın oğlum yok o diye ben bilemem da para onun bir halkın keşigini boynumuza alayat ol halkın düşünmek gerek ne güne düştük ne güne yettik ol berde ol mitinge çıkmalar yer görürümde devlet gidip var ya devletin sudurgalıdı durumu yok sonra düşünmek gerek de milletin ne düşünürler Hatağır meselede. Onun şu rejimi saklayacak olup yani öz vatandaşlarını kovulat diyorlar. İçinde daşınına. Hakiki. Ben hayran Murat. Sizin o deme yani hayvandan tapavutlu yeriniz olmalı bir tehelcede olsa. Üşük an yani çoponun bilmeli atlar burada. Çok atların bir ok oldu Murat bunu bizim millet bitmiş. Türkler bitmiş diye. Ben şu yemeğin çünleştikçe onu hem becerinin aydı oturamda yok, golün yönü. Kuday takladın. O yurt ne haylak dur diyorlar da bize. Dur, çöl olandan dur, yatır diye. Ana, Murat. Katı kıdıklı dağıtlar var Murat. Onun şu yağdayı vuruvem, şu kıygırışıp öğrenleri seyrediyen de demedik. Golün gen alyan da. Hiç kimin devlet bilen, onun içki yağdayı bilen, gelip düşen çukurumuz bilen işi yok da, böyle şu sudur hem meclisi, seyredi otuyor, şu vazifedir de, başa men nemedi, ya sonun artana tüşenmeye olma için edilyen. Yağday katı ağır tapara. İçine şunu neçe girdin, şu meselenin içine çoğup çıkıp dur da, bir 10 yıllıklığın devamını edilen ahli karamdağdalıkları ya cinayetler. Cinayetkarın kimliğini biz özümüz görüp bilip otuyoruz. Halkın düşünüp başladığında bir çetini yöne. Şu tayda men günahkar hasap ediyen şu ikimizin nesilimiz o. Şu bizim den dostlarımız şu öz devrinde ayak dep hak hukuk borçlu onlar şu tragedi olmalı da halkımızın ıkbalında. Onu şu yaşap veren 2 milyon yurdun daşınakı nesil bizim nesilimizin ses çıkarmanlığı için en ataların öz çağlarını düşüren günü şu.
Ini bunlarım dımıp oturacak bolsun, bulan çağılar ul bolup ýaşajaga görünüp ýöne olar ýaşamagy döwlet galjak mı taýdan başy? Yok, gul bolmara diýagdaý galmıyor alma. Şoda. Tamam. Terediňne bolýanda bar zatda hana şol Täjikistan Hytaý bilen sowda başlapdyr bir zatlary. Soň şol bergisini üzi bilmänligi üçin şol ö territoriýasyny bir daglyk ýerde magdan öňän ýeri lükkeligini hana Hytaýa tapşyrypdyr. Biz bilemdäm, näçe berge edipdir Hytaýa. Erti gelip bize Türkmenistanyň bir bölegini 50 ýyldan ýa 100 ýyldan beri diýsen okuyjak. Olar 1,5 milyar Hytaýly. Bizem 4 milyonum ýok häzir. Ýa-ni olar üstümizde var, şu telpek noklarına da bir şotada ýa gömülüp galmaly millet. Bir çenimiz, çakymyzy, boyumuzy, bir başlanmagymyzy bilmeliler. Yani ben obrazlayın diýen sapara. Bir döwleti getirip çökürüp goýdy. Bir sen golçak ýöne parlament muny gollamaly, bir taýda arar deputatlar maslahatlaşmaly. Premier minister muny soň bir hada durmuşa geçip näçeýle üzülüşmeli büdjete salmar. Kim bilýär bu Niýaz Hokkyň näme golçakdy, nirelerden çykdy bu döwletiň puly. 10-23 milyar o taýda basylgaýaty. Muňyny ogurlanyny özümiz aýdyp otursana. Gazdan daşgary 200 milyar 20 ýylda döwletden çykarlar. Bu ummasyz pullara. O 200 milyarda 4 milyon halky näçeýle işletmän ýaşatsaň bolsun. Hatta kıyniyadı da para. Ondan beýle adamlar şu meselelerin üstünde gurrun etmen, ýöne kaydatlar aýrýarlar da. Ana o köçede grant döwletdir, bu köçede ýa-ni bir maşina aldyrylypdyr. Ne şol azatlygyň hem şol soňky ýyllarda beren habarşym. Näme üçin şu global meseleler arar maslahatlaşylmady. Näme üçin şol oppozisiýa tegeleg stolu ýapyldy. Näme üçin o taýda bir türkmen bir ykbal gepleşigi ýapyldy. Kän o taýda aýdyljak zatlar. Halk ýöne şu arlanyp gelindi. Ýoksa 14 ýyl bar aýdylyp gelýän şu prezidentler bu häkimeti basyp aldy şu birinji günden aýdylyp gelýän. O bulun elini zat yok bolmaly. Deme ýöne bular ýöne hakyny berilýär, ýa nemesini berilýär. Başka adamlar upravляют edýär. O prezidentler şu atkam der, ol ýadyň toňky döwürler der. Bolma hakam ýok da, ýoksa näme üçin milletiň deňýärsi ýurduň daşyny bular ala diýen adam ýok. Bular niýetini garaşyp oturan hökümetem ýok, hiç kim ýok. Adamlar häzirim düşünen atlar. Bular ýurduny büýüklen jyda düşürlerler. İçinäkinim gyryp oturjoklar, sebäp ýer asyrysy baýly galmak üçin o taýda Türkmenistanyň raýaty ýa gerek geler. Görüp dursa. Daşadyr firmalar o zatlar edip özlerine geregini alıp gidip durlar. Türkmen näme gerek ota? O Halmurat, bu topor general, ben marşal diýen adamlar var. Ha o. Ha? Var. Men polkovnik, men mayor ýa-da marşalymyz ýok herhalde. Ýa-bam marşalym. Yok, marşal general, goşun generaly var. Marşal diýsem hiç onu bir uruş görmeliler, bula näme däri. Vay enesin ne diyen Halmurat bro. Ay para. İnne bilen uýgadan ýalyp işläp otyr bolup bütün halk bolup ýapyşylmasa bu çözüljek meseleler de paralar. Yani ýene de men bir diýen umydym, şu ýurdun daşyna kana ýigitler gyýlar bar, akylly. Ne şolar bilen täzeden şunuň edeni buldozer bilen düzler, täzeden daýhanyň aýdyşýar täzeden ekine döwleti düze daýmata öňkü giderler hemmejini bu toraýdy. Täzeden ýurda ýyl getmesek boljak. Nollan başlamasak. Olam şu täze tehnologiýalaryň hasabyna, ýaşlaryň şu hyjygynyň hasabyna her bir ýolny şu başarjak diýeni goýmalar para. Başga Halmurat, bizim şu adamlara yankı
yüzüňi açyň, ýeňdeňi açyň, näp dip neme diýät bolun, o 25 ýyllap döwleti kim kim dolandyrýandy bilemdok da. Hawa. Ularym bilmedin. Bu topar adamlar işleşip ýör, onuň yüze ady gerek zat däl. Her kim görkezmeli adam görkezsin. Bularym onam kodur edip, ýani gorkudyp şeýdip bulanjak demeler wada. Elbetde. No. Halburat men käte gatty çumrak diýen bolmaga çemelim. Ýöne geň görüp nemedip ýöne durýan da ondan. Ýa-şun maga aýtmaň, ýa görmeýin. Ömründe görmedik zaten bir sapara olur bu devletin işini yaratıp veren adam bu zatlar görende hayran aylan bu özüň aýdyp otun çölläki çopanım şunu akıllı diýip bolsam näme diýeldi. Hudaý hakly. Hudaý hakly. Ýene bular oňa muňa adam dakyp berler. Hawa. Şu bolşularna. Täp şu mahal ýurdun içine ýetişi birliginden adamlaryň agyny alýar. Pire paradlygam sokdular, millet paradlygam şu bir-birini garysyn bir-birinden birikmesin diýip. Şol men pikir edýän şuny Gurban bolyň özi diýem ýa şoň ýeňsesini dururlar etdirýär. Gaty kyn ýagdy. Yok, Gurban geldi kostümden başka zat değil. Onu koy. O hiç zat. Boş. O maklaşka diýerler. O da değil. O da bakadı var. Yani magazinin emeden de Hawa. tipi alyalar. Hawa şu WC-de 2 krona berýär diýen maklaşka için. Pant diýerler. Pant. O da değil. Yönü dekoratı. Başka hiç neme yok. Yani o bizim durdukarımız yalak o gözü görün nokta. Nekille durdukar deyip bir nememiz vardı, bir arkadaşımız vardı bizim. O tapar diye men gözüm görün ok diye, yönü diye 5 mant görkösen diye köçen ağır yüzünde de orada görüp bilen diye de. Bunlar ne şu tayfadan olmalı. Mümkün. Aylık adımlarda aylık yok. İş yok. İmelde çörük yok. Bir çağasına oku yok. Bir hayli devletler böyle real baylık böyle nerede var? Sovet Respublikalarının önkü genişlerinin içinde en bay resurslu Orsiyetten son bizim Türkmenistan. Almırat, 94. yıl ne statistika seyredin. Bizim Respublikamız ähli 16-15 Respublikanın içinde en gowy pakadatylar var. En gowy. Doğru. 93, 94, 95. yıl. Ortasına çelin. Hudaý haklasın. Yok ben bilýän ýadymda olsa paýdagerlik kengiri işinden aýrandan soň halk makaron üwep ondan un edip ýep başlady. Men ýadymda. Men bilýän o ýyllarda şu eden çykyşlarny ýadymda. Ýöne hakykatdan hem şol daş SSR-iň ýykyljak soňky ýyllarynda da biz ganimatlyk beýlek respublikalara garandy. O taýdan gelip durdular, iki haryp bolmandy. Ýöne oň üçin nakinen daşap berildi bardy bolu, ýöne olar ýözlerini aýyrdyp bol halky biraz garlydy. Ýöne soň ýok edildi bu zatlar hemmesi. Gaýdandan soň halky näşular ýa atykyn ýa diýdi. Gazyň bahasy garlan bolu. Ene nira gitdi, görüm bolu Türkmeniň şu gazyň elýän pul. Ol polklerini köptip Moskwada bir Forbes jurnalynyň hemmesi bar, redaktory. Bu ýa-ki SSR bölüm boýunça ýolbaşçy Orsiýet hökümetinde işleýän. Şonuň çykaryny ýemesine görä 97-nji ýylda ýa 96-njy ýylda ýalnysmasam
Şol ema Ukrainanyň şo döwürki ema ýa-ni Ukraina gaz kampaniýalarynyň başlygy, soňra premier ministrem boldy ýa-ni Lazarenko. Timoshenko, ha. Şol Niýazyň ýanyna bar. Näçe diýdi? 7 milliard kub gazy $9 alyp gaýdy. Kub metr, 1000 kub metr. Ol gazy getiribem Ukrainada $80 emedi. Yerleşdirýär. Şol iki tapawdyň arasyndan döwlete $14 milliard tölemelekenne. Şonu bermedi. Salgy. $14 milliard tölemändi şonu. Şonu Polkalenikov skadronyna ýani şonu okan ýadım. Ondan o gazynyň bir bölegini daşary ýurdy, ýa-ni Ýewropa $230 satýan ekeli $1000, 1000 kub. Pikredik bar. Türkmenistanyna onu $9 çykarýarlar. Ýewropa döwletlerine de $250 $230-250 satýar. Awdy kimden jübüsine galy. Bütün wetke durşuna korrupsiýa. Şol Türkmen gaz akkan turbaňysyny hemme kişine milliard kazandylar. Türkmen halka mene ikeninden soň bum sowrup atdy. Aýtdyga şu zatlar, şo döwrem azatlykdan beýlekinden. Ýani üns beren halk ýok. Biz näde? Aýdyrlyk tapara. Almurat bugün birinji gün biraz pozitif sorular bilen nemeden mi kandydim ol tenem beni? Yok, pozitiv bolup näme bolsun? Aýdýar ruslar ýani panizelik zençejoly diýip de aýýaňyl günden tapara. Jonçyn. Haýsy problem anellesen halkyň gözi ýaşy bolupdy, halkyň gany çykypdy. Katerbet güne salypdyrlar bizim halkyny. Şeylere tapara. Bolmasa näme bol? Tömede goçararym. Şeyle Almurat. Ya dememe eyleki sorular dememe kelleme de ýeri nokta. Şular ýalak demeni görýän bolyn ondan yani bu problemler hiç problemi de değil. Ya. O düýüne tereden soň goýana Näme gaýrat eden sapara saglymyzyň ýetdiginden, aklymyzyň çatdygyndan, güýjümizin barlygyndan, kuwwatlanyň şu halka başaranmyza eder, galanyň ýaşlar alyp gider de anyrlygy. ýöne ýakmaly adamymyz kän bolaýmasa Almurat emtek bilbeýänlerimiz madyr. Onu wagt görkezler sapara näme diýil berdi. Bazyr elbetde bizim çak edýärmizden hem kän adamlar ötýärdi. Ýöne halk bir öz şu düşün ýagdaýyny dogry düşünmegi gerek. Tragediýa. Bar adamlar düşünüp başlady, ýöne köpçüliklerin dälet. Bula pikir edýär, ine bir ölse ýerine bir gelse durmuşumda düzelir. Hana niýat söyle düzelme. Bir ölse ýa taýýar ogly dur, aktygy ýa nowata durdy bula. Bize hiç tat ýok halk. Men gynanýan zatym men şumar ýurdumda şuna 2 milliona ýol ýok, ýygyna barma. İçimdäkini ola gyryp tutarjak. Şoň üçin ol lewapda, marda, bütün hemmesi gyrlaýsyn, olaryň işi ýok. Ana koronavirus ýok diýip. O taýdan çykdy, bu taýdan çykdy. Koronavirus bilen ölenim ana ýa-ni öýkün kesellerinden öldü diýip ana şeyler bir basır üstüredip böyle. Halk gerek geldi ona. Bir yerde şuma haýsy bir döwlet ulanylýan şo ýa-ni koronavirusa garşy kompleks bir işgeme ýok. Görkezip bilen atlar. Bizde şu bar. Batyr öz köşküni, öz papasyna seredýän, mamasyna seredýän, öz saglygyna seredýän gorokçylygyna batyr. Ýöne halk üçin han aslynda görkezsin halka. Almurat. Şu wagt bir zat haýyş etsek ederlermiken? Ine milisiýeleri var. 95% takraşaýyn etmeli milisiýa. 95%. Ya şolar etmese KGB-nyň şunlara. Şolar etmese biz onuň bu KGB-synyň milisiýasynyň o karatyny orgunyň amonyň biz özümiz daşarda gurnamaly bol. O şulaň puluny awlamak üçin, o şulaň nemet bören nemelerini ýygyna nemetmek üçin şonu ýyry iç gurnamaly bol.
Doğru da para. O yani daşınakı Türkmen içindäkidenken döwleti şutajda hemme nemelerini, strukturalarını kuru vermeli. Yok biz ayttık abi. Hemen boynumuza alýar diýmek şutaýdan biz taýýar wagtlaryň hökümet bilen barmaly. Ýurdum için oturup hökümet düzýärçem bol halky çörek bermelilermi? O ta döwleti goramalylarmy? Şoň üçin şol ýa-ni Telegramda açylan sahypamyzda ýörüýte pul toplaýyn gruplara açmalyk diýip bir maslahata geldik. Sana da şutaýda şumalaýdy. Şola gorun olsa, her kişi öz kärine göre, öz grupalaryny, öz ugrundan pikir alsa adamla bilen nädmeli, nähil etmeli bir aýdyle her bir etrapda welaýetde nähil boljak. Şu ýagdaýlar bar. Ondan bile maralarına girip käme ahir bir dinlesek, görsek bilen aýdýan zaten. Şolan aýdýan gowzadyny alyp birleşdirip goýsak, gelecek geçip işlemedi. Bolmayan zatlarını düşünürüp aýdyp bersek, maslahat hökmenler. Şeýetdirip biz onun krizis döwrüniň hökümeti diýmeli bolýar. Wagtlaryň hem däl, krizisten çykarmaly bu döwlet boş ýaty. Nädip çözmeli? Azmasy boş döwletiň meselesini. O ýaşlar oýlansyn, pikirlerden şeýetdirip biz ähli pul toplaýan ministrlikler boýunça şol gruplara döretmem gerek. Şol Telegramda goýup birleşdirdiler. O taýda adam ýok, adamlaryň telefonum görnen ak öz aralaryna ene şurada ýani maslahatlaşar. Nähil görýän para edilsin. O burada etseňiz bolýar Halmurat. O näme Hükmen etmeli ýani ozal başly terz ediljekdi. Her döwletde özleri düşünüşdirip ol boljak lokalny. Sebäp aýdyl meselem ykdysadyçylar öňde bar, Amerikada da bar, Ýewropada da bar, Türkiýede de bar. Ýurtdan şol özüň sygdyrman işledi bilmän hökümet çyda bilmän edýän zulmy gysylyp çykylan maşgaralar postsovet gençliginde de bar. Şeýanmy? Türkiýede de gatykany spesialistler durlugurlar boýunça. Onun üçin şoňa Telegramda bir topar döretseler, özleri girip öz grupasyny görseň, umumy täzeligi görseň, onuň özleriniň aýtjak, diýjek zatlary bardyr, ýa durmuşda geçen tejribeleri bardyr, ýa başa barmadyk planlary bardyr, şo döwlet öz halkyna etjek bolan. Goý paýlaşdyrlar, beýleklerler. Ýöne öz toparynyň şägini. Almurat menden ýanky telegramçylar haýyş etdi şo taýda o ses beriş edipdirler ýanky miting geçirmelimi geçirmelärmi diýip. Owa. Benem şonu aýtdym bolan üstümde günämi demedeýin men. Ha berekella. Taýbar. Para ötesi veren bolsam. Men öz sahypamda da açdym, sebäp YouTube'dakylar o taýda da berip bilýärdi. Telegramda akylan bir ýagdaý bar. Onu bütün dünýäden adamlar ses Gurban goly komanda berse ýa ýene bir geçiriň diýip olarum olan köpçülik boljak. Onun üçin önemli bolmak üçin indikatory bizim sahypalarymyzda ýazylan näzeretmeli. Oy olam gitsin kaptalyna. Indi gelecekte hökmany şertde men pikir etdim şol bir meseleni ýola goýjak bolsak ýa bir halka bir çözjek bolsak halka çykarýar, halk näme diýer. Şu miting mesele bolsun, ýene bir zat bolsun, bir döwlete umumy bar global meseleleri halka goýýar, adamlar näşler ýa teklip bar, nähil görýär. Köpçülik näme diýse bizim şonu diýer. Ne demokratiýa. Ýöne beýle diýiligi hökümet gelenle hökümete nämetmeligini ol parlament görkezip durmalar. Parlamentin öz borcu var, hökümetin öz hukuky var. O zatlara maýyl saýly etmeli. Hökümet başda tonu boljak bolsa, oňam öz erkinligi bolmaly, oňam öz etmeli işi bar o taýda. Oňa da ynam bildirmeli. Oň eline gün gurup bolsa, onu parlament hökümetin ýerine işlesin. Halmurat, ine şular imkan gaçyk giderler. Ya kaçmasa da yakmalı o da. Onun şular ýalak ne açık deme bor, ne Halmurat ikimiz näile gürleşen olsak rahat. Türkmenistan'ın televizyonda ýanky çäreleri görkezip görmezden şular ýalak gürleşen adamlar görkezler. Ýeka çärede gerek gälbedi. No. Salut.
Çare yaka bolup bir halkyň öz bayramçylyklary hana Gurban bayramçylygymyz bar, ýene bayramçylyk bar, halkyň öz güni bar. Şular ýaly zatlar bayram bolup biler ýöne milleti beýtip bu köçelere çykaryp maskaraçylyk bütün dünýäniň öňünde. Näil çare boldy bayramma. Terediňe beýleki döwletlerde olur ýa-da. Ýewropada gördüňiz padşah hatyryny padşahlykda tutýarsa. Yok, buňa näile kostyumy diýseler, şonala kostyumy ýa saçyn boýa diýse boýýarlar, boýumy diýse boýanok. Bu ýöne maniken oýnalyp görülen näme? Prezident diýilen zat ýok. Türkmenistanda ýa 25 ýyl ýok. Doğru. Bular maniken, ýöne oturdular maniken, buň arkasynda eýleki işler ýöredi bunu. Ben ýa-da şol eýleki güýçler şol Niýazyň döwrüne açyrçaw gapdalyna şol ýa-ni Hram bilen Zadam onu aýdyp beren. Ýene de biz onu başga adam çykarana o bizden nasıl menden nasıl ol köşkde işlän adamlarym ýok. Olaň adyny bilen atdylar. Biz şu azatlykda şu günni aýdyp günni halkyň aňyna saldyran şol biz. Ýöne ola şuň şol rol oýnaýam başga ýerine geçirdi. Onu biz bilen de yurdun içine giren, onu bilen ýa-da ahranalary. Halmrat, Hram filan Açyrsow heme öýleri, ýöne oğullarynyň dolap ýören pullaryny dagy teretsen. Hawa. Ýa-ni erteki ýaly. Ýok, Hramyň oglunyň ýeme şol Orsiýadan Gazpromyna 2-3% emesi paýy bar diýip haçan gurrun edildi. O paýta ýygyp baýan bolmaly Türkmenistanyny paýta ýygyp. Mümkin. O Gazpromda näme paýta ýyksyň. Şeýle de para. Näme onda şu Halmrat Ustaýda gutaraly. O gutaraly ýaşy. Vatandaşlar ertireçel sağotun tapara erti mümkinçilik bolsa dowam edeli bir tapara. Baş üstüne Halmrat hiň hyzmatyňda menne. Erti serede. Sağotun bana sağlıklı görşeli. Sağ olun, illeşler.